Ýene bir jemaat gördük diýýär. Bular gazanlar zatlar goýugly, awadan-awadan etler pişirigli. Golaklapdyrlar, budaklapdyrlar. Arassaja arassaja etler bar bir ulakan gazanlaryň içinde diýýär. Onda o gapdalda bir gazan bar, porsyp barýar, çig et. Aslan ýanyna barýarlar diýýär. Bir topar adamlar şol arassaja gaýnap bişip duran et bilen işi ýok. Kime ýapyşypdyrlar? Şo porsdan iýeli diýýär. Bula kim diýdim diýýär. Onda Pygamber sallam jogap berdi diýýär, bula ol bir adamlar seniň ummatyňdan. Seniň ummatyňdan ol bir adamlar ki öz halaljak zenanasy bar. Gidip teleke zenanalar bilen zinakar zenanalar bilen gijäni geçirýärler. Olar bilen ýatyp turýarlar. We ol bir teleke zenanalar ki öz adamsy bar halaljak o bilen işi bolmany bela nisbete hazirin her kese nakes bilen oturyp turýarlar. Ýatyp turýarlar. Bular şol adamlaryň hakynda. Inäleke musulman doganym Çünkün biziň öz aramyzda-da şu günä beter käneligi. Günahy zina betterini günah şirkden soňra. Pygamberimiz aýtýar, "Mä min zenbin ba'de şirk a'zamu indallah." Şirkden soňra iň ki ulakan günä näme? Ol şu ki min nutfetin wada'ha fi rahmin la yahillu lehu. Bir adam özüne halal däl rehimden gaýry birine nutfasyny guýsa, Allaha şirk getirmeden başga iň ulakan günä şu diýdi. Hadise gelýär. La yezni zani hine yezni ve huve mu'min. Wagty nauzbillah erkek zenana şoňa mubtala bolup ýaty, şo wagt şonda bilen iman ýok diýipdir pygamber. Näce iman bolmaly onda? Onda aýdypdyr pygamber. Iza zanal abd haraja minhul iman. Wagty şo fahşaň başyna barýar, munkeriň başyna barýar, iman şonuň wujudyndan çykýar diýip. Eýni bir saýa ýalak depesinde du, ýamaşjadan şol işden toba edip öwrülse, şol iman könegi şol adamyň, şol zenanaň wujudyna girjek, ýogsam girjek däl diýdi Hudaý Taala. Ýogsam şol girmeýär. Öwrülmeli şol işden toba etmeli musulman. Çünki şu türkmen ili bar-a, bir zatlar eşidýärsiň. Beter narahat etýär seni. Beter, sen başyň galdyrar ýalak däl. Şu türkmen il ki düýn-öňňin namysyndan çürim, eli-ýak çermegli hiç kim jüret etmeýärdi meni seniň namysymyzy gözüniň gyýagy bilen gözlemeklige, bu gün şeýle bir fahşa, munkeratlar töwerekden ses eşidilýär. Ese men aýtmaga utanýan. Jawan ogullar gelýär-de, hafyz şeýle haşy, falan ýerde Mahsus öý bar. Fakat türkmeniň namysy bar diýdi. Omçalla. Maşyn bilen yza çykyp gitdim diýýär. Dogry şo pähşahanala bar. Kim barýar? Fakat türkmeniň namysy diýýär. Şu betbagtly nirden gelipdir? Näjire bolupdyrys? Niräk barýas? Dosalan derýa kenara gitdim diýýär. CD satyp otyrlar diýýär. O men türkmenligimi bilenak diýýär. Om şeýle şeýle CD barmy? Bir suhamany dini, bir kemez kem bir tawaşy islami. Onda bagşla ýaňky wurýyklardan abat etdi. Raks rakkasy. Türkmeni gerekmi ýa türki gerekmi diýdi. Men içimden gan geçdi diýýär şonda. Biz sen hesap et nirä gaçyn barýar. O şu betbagty musulman dogan nirden gelipdir? دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید: 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواك.